bir musulman doğanyň dünýeden geçmek bolsa, dünýeden geçmek ýagdaýy bolsa, şoň ýanyna gaty-gaty aýtmany, diqqat edin. Hemmemiň başynda bazat gaty-gaty aýtmany, ahu näde gerekki hama sen musulman aýdy. Gaty-gaty aýtma, sen aýt diýme, gysama hawlyk manjyk ýanyna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah şonu aýdy diýipdir. Dünýeden geçşek lahzasynda insan asallayan zat geçdi. Emma bir neçe çekinmeli zatlar var. İnsan musulman dünýeden geçşek bolanna can çykmagy qyn etýänler azan şekillenni azany innemesizlik. Her kim azan şekillenni azany innemeýän bolsa, ya azan çekilipdi, gurrunleşdirjek bolup pek gatanra etýän bolsa, şol adamyň can çykmasy qyn bolar diýip aýtdy. Biri de ulamalara bahane tapsa, eziyet berjek bolup, ya kine tutjak bolup, ya üstünden gurrun tapjak bolup, garaz işi şo bolup gelse, gaty tawap etmese, bil adamda can çykmasy gaty qyn bolar. Belki 3 gün öňçe dünýeden geçmäke bükülli dili tutular diýip aýtdy Hudaý sakla. Üçüncüsü, kimin halini kim bilir, kim yaratsa şo biler, amal eder etmez her kim özüne tapşyryň, Hudaý bilen özü biler. Öz ýagdaýymy garaýly. Üçüncüsü de musulmanlara işi eziyet bermek bolsa, şu sada adam orta maskar etjek, eziyet berjek, pulunu aljak, dili bilen ya golu bilen bu adamda can çykmasy qyndyr diýip aýtdy. Bir wagtda bir wakyýet zatlaşy. İnşallah odalleşdirýär. Başardygymyzdan Hudaý Taalam köklediginden bir çyn mykam, yalan mykam gurrun hiç wagtda şadan aýdylmar inşallah. Haqqyt bir wakyýet mu'tabar kitapdan, bir dünýä güýdünde Hanafi mezhep öz akydamyzda gaty bir mu'tabar kitapdan görmesek, hyzmatyňyzda inşallah hiç wagtda çyn mykam, yalan mykam gurruny eşitdirilip ýörilmer inşallah. Bir wagtda ewliyalaň biri aýtdy, gözüm menen gören ladym diýip aýtdy. Yemenni gezipbäkem bir adam kabrda koydular, jaýladylar diýe. Ohan dogan garnaş dost ýar bolýa öwürli diýýdi. Men ne gallam diýe. Şol kabryň içinden hemme kişi gitdi de anne üstüne. Kabryň içinden bir gühür şakır ses gelýär diýe. Duruverdim men ne diýe. Hey, wur gühür şakır sesle gelýär diýe. Birden kabryň içinden bir it çykdy diýe, bir seg it çykdy diýe. Ohan men soradım diye. Sen näme diýdim diye. Gowurrun, gen wurrun. Begendiriyan wurrun. Sen näme diýdim diye ite. Onu men kabryň içindäki adamyň, ýaňy jaýlanan adamyň amaly diýipdir. Teleke işleri diýipdir. Onda ýaňy hewr güfür şakır boldy, wurhawr boldy. Seni wurdulamy ýa şu adamy wurdulamy jaýlanany diýip soradım. Onna ol it aýtdy, meni urully we şu kabrdan çykarly diýipdir. Näme sebep boldy? Onda mene şoň teleke amaly, emma şoň içinde Yasin mamış diýipdir. Yasin okuyanmış we ahawatiha. Yasin bir näçe suralar, Tebaraka we Duha we Kul huvallahu alam tara kayfa we Khatam sagir bir näçe aýalar, Ayatul Kursi şejerek bir näçe aýalar adi. Ve şol ayala, şol salih amalları bana üstün molli, men orta çıkardılar, inne salih amallarıyla rahatçık yatıydı. Onu bilnäme görmeyek, için çıkýanlygyny ya çıkmaýanlygyny biz görmeýär. Hudaý Taala meni sen musulmanlara lütf rahmetinden bir näçe ewliyalaryny kökediýe, taýinki ýene bir ders bolar ýanapdan. Şu mahalla çıkarılıyor. Bir adamın amalı qowsy kän bolsa, telekesde bar bolsa ýoga tükeberýärler. Ýöne sen men gözüme görünmeýär.